Döwletimiz tarapyndan goralyan şeýle ähmiýetli ýerleriň birim ýurdumyzyň Demirgazyk çäginde ýerleşen Gaplaňar Döwlet Tebii Gorahanasy. Öz eýleýän meýdany boýunça diýarmyzda iň uly çäge eýleýän bu gorahana Şatyny we Sarıgamış çäkli gorahanalar özüni birleşdirýär. Sarıgamış Döwlet Tebii çäkli gorahanasynyň esasy maksady suw guşlaryny, keýekleriň köpelýän ýerlerini goramakdan ibaretdir. Şatyny Döwlet Tebii çäkli gorahanasynyň esasy maksady bolsa toýnukly haýwanlaryň gorugyny güýçlendirmekden ibaretdir. Öz boşly täsin ady bilen köpleriň ünsüni özüne çekýän Gaplaňar Döwlet Tebii gorahanasy da şol welaýatyň çäginde, ýagny ýurdumyzyň Demirgazyk Ünwatan çetine ýerleşýär. Gorahananyň esasy maksady ýurdumyzyň Demirgazyk çäginiň ösümlik hem haýwanat dünýäsini gorumakdan hemde geljeki nesiller üçin aýap saklamakdan ibaretdir. Gorahanada anyp barýan möhüm güdipeliň hataryna Sarıgamış kölüniň suw geňişliklerine ýaşaýan guşlary gorumak, jerenleriň, aýraklaryň hemde saýgaklaryň köpelmegine şert öretmek ýaly derwäs işleri görkezmek bolar. Gorahananyň meýdany 280 000 hektardan gowrak bolup, ol gemrejelere we ýertäçi haýwanlara baýlyg bilen tapawutlanýar. Gorahanada guşlaryň 80den gowrak görnüşi bolup, olar esasan Sarıgamış kölüniň töweregine duş gelýär. Gorahana ýertäçi guşlaryň köp türlügi bilen hem ünsüniň özüne çekýär. Bu ýerde bürüt, ötelgi, ýalançy, gyrgy we şuňa meňdeş guşlara has köp duş gelmek bolýar. Köllü balyklaryň uly toparynyň jemlenenini bellemek bolar. Gorahanada ilmi barlyk ýeşire ýylyň bütün dowamynda ýygdyrly anyp barýar. Tebigaty gözäwçilik hemde ösümlikleriň we haýwanlaryň seýrek duş gelýän görnüşlerini ilmi esasy öwrenmek, köpeltmek, gorap saklamak dowam etdirilýär. Demirgazyk Türkmenistanyň guşlaryň uçup geçiş häsiýeti esasan Sarıgamış köli, Zeňibaba köli, Uzunşor köli we beýleki köller bilen baglanşyklydyr. Köller Demirgazykdan günorta we ýygyny uçup geçýän guşlara wagtlaýyn döşlemek hemde iýmetlenmek üçin amatly ýerler bolup durýar. Şonuň üçin hem guşlaryň esasy bölegi şol kölleriň üstünden ýa-da olara ýanaşyk meýdanlardan uçup geçýär. Şol guşlaryň 20-25 götürme şu ýerlerde howurt göleýän we gyşlaýan guşlardyr. Ýeşlemäge, döretmäge dördüp berýän şeýle ajaýyp mümkinçilikler üçin Gorahananyň ilmi işgärleri hemde ýeşçi gullukçylary türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadaly gahrman serdarymyza alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar.